Bismillahirrahmanirrahim. Ýene bir gürrüň şy şunda aýtsak oham wagtym däni boluşyp bardy. Pygamberjan gabr şerifinde ýatypda Pygamberjanyň ady bilen däni medet islärler, kömek islärler. Jeňge ýamama boldy. Pygamberjan dünýeden ötüpdi, gabry şerifinde jaýlanandan soňram bir Museýlimi diýen bir adam çykdy, men pygamber diýdi. Men pygamber diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik kerwan bardyny ýygnatdy, Halid ibn Welid razyýallahu anh baş etdi-de, iberdi şolara garşy. Museýlemäni dargatdaň gaýdyň diýdi. Pygamber bolmaz ol adam diýdi. Hulasasy jeňge ýamama bolanda bar. Sahabalaň hemmejiginiň duasy dilegi agzyndan näni şoary agzyndan gygyryp duran zatlary näme boldy? Ýa Muhammeda ýa Muhammeda ýa Muhammeda ýa Muhammeda Pygamber janyň ady bilen talap edipdirler. Asyl sahabalaň şo duruşy dämi, Ýa Muhammeda, ýa Muhammeda, ýa Muhammeda. Hazreti Halid ibn Welid hatda kafyryň bilen ru-be-ru bolanda şo musulmanlaň gygyran şoary bilen, kömek isleýşi bilen, Ýa Muhammeda bilen öwe süýşdüler, gyran-jyrana berdiler ýöne kafyrlary. Şonda Hazreti Wahşy razyýallahu anh hol Osman, ýaňky Hamza razyýallahu anhy öldüren naýzasy bilen Musaýlamany öldürdi-de ýykdy ýatyrdy ýöne. Hä sahabalar ýa Muhammede gygyryp otyrlar. Meň aýdýan gürrüňim Ibn Kesir öz El-Bidaýa we-Nihaýa diýen kitabynda getirirler şu gürrüňi. Senetlije gürrüň. Allama Ibn Kesir dünýäni titreden adam öz El-Bidaýa we-Nihaýa diýen kitaby bilen Hazreti Adamdan tä öz wagtyna çenli tamam bolan gürrüňler, ýagdaýlar däni senetbe-senet ýazyp geçen adam Allama Ibn Kesir şo getirýär şu gürrüňi. We ýene Hazreti Ibn Umar razyýallahu anh, Abdullah atly beýik sahaba. Bu-da şeýle Hazreti Abi Şu'be diýen bir sahaba gürrüň berýär. Bile barýardyk diýýär. Uruşdadyr, musafyratdadyr işim ýok. Fahadirat rijluhu. Hazreti Abdullah danyşmend adam, Omar razyýallahu anh oguldyr-ha. Heý, bir alym adam, alym sahabaň birisi. Bu şeýle barýarka, ýörtüp barýandyr, hulasa urşuň içindedir, musafyratdadyr, büdrüdi-de, ýykyldy-da, aýagy agyr, aýagy agrydy diýýär. Gaty bir aýagyna zarba düşüpdir, eti ýenjilipdir, ha. Şonda aýagyny tutyp otydy diýýär. Bir adam ýanyna geldi-de, aýtdy, Eý, Abdullah diýdi, iň gowy görýän adamyň adyny tut-da çagyr diýdi, inşallah aýagyň açylar diýdi. Iň gowy görýän adamyň adyny tut-da çagyr, gygyr diýdi, aýagyň açylar diýdi. Ýaňky Abdullah razyýallahu anh kimiň adyny tutanka? Eglemedi, Ýa Muhammeda! Ýa Muhammeda! Ýa Muhammeda! diýdi, aýagynyň özi ýere gül ýaljak bolady. Asylly edama ýolunyň edamasyny beriberdi gördi. Pygamber janyndan diledi. Bu aýdýan gürrüňimde Ibn Sunni getirýär öz Amalul ýewmi wel leýle diýen kitabynda. Pygamberden dilemek, näinki eý Resulullah sen şul işi etde ber diýmek ýok. Şaýyna düşüneýliň, şuny galat düşünýär, düşündirýärler. Galat düşünipdirler özleri. Biz ýa Resulullah, ýa Muhammet diýip çagyrýas. Eý Resulullah sen özüň şuňa şypa ber, özüň bize kömek ber, özüň bize nusrat ber. Ýok. Pygamberjan ony başarmaýar, biz-de bilýäs ony. Pygamberjan Hudaýdan diläp berýär şo kynçylygy. Sen git özüň Hudaýdan ýalbar diýýär-da. Ýok, men özüm ýalbarmaýan, Pygamberjany ýalbartýan Hudaý Tagaladan. Men hem ýykylýan, Pygamberjan hem ýykylsyn. Men hem ýykylýan, Bahawuddin hem ýykylsyn. Men hem ýykylýan, Abdulkadyr hem ýykylsyn. Hudaý Tagalaň dergahyna bir topar adamlary eltýän. Biz ol şahsyň özünden kömek hantama däl ahyryn, özi başarmajak ahyryn. Hemme zady edip duran ýegana Allah, gudrat Hudaý Tagalaň elinde ahyryn. Biz şylaň adyna çagyrmak, neýinki bular bir Hudaý bilmek, bulaň elinde-de bir gudrat bar, bular-da halan işini edip bilýärler, ýok. Bular-da aňryk getirýär dogany. O ýokary iberýär dogany. Ýöne olaň üstünden doga gitse, gaty güýçli gitýär. Yzyna gaýtmaýar o doga. Hudaý Taala hemmämize saglyk bersin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.